olsun destekleriniz için. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli uzoqdan yaqindan kelgan aziz yurtdoshlarimiz, hurmatli degarli misofirlar. Bugun davramizda mana shu kitab Turkiyaning İstanbul şehrinde muhteşem güzel saraylardan birisi Öz Saray'da mana shu ikki kelin kuyovlarimizning bog'i to'yida yalnız bırakmayın. Gelenleriniz için değerli misafirler, aziz hurmatli mehmonlar, aziz yurtdoshlarım, Hammamizga katta katta minnatdorligimizni bildiramiz. Kelin kuyovlarni yalnız bırakmayın. Mana shu Jumaquli bilan enajonim bog' to'yina borsak yaxshi niyat bo'lar. Bormasak bizga uyat bo'lar deb uzoqda bo'lsa ham yaqinda bo'lsa ham yonida bo'lganimiz uchun katta katta minnatdorligimizni bildiramiz. Jumaquli bir yeringizdan tursangiz sizdan xohishim bor. Jo'raquli hurmatli mehmonlar endi sizlardan bir xohishim bor. Bir elleriniz boş bo'lsa, Jo'raquli eng yaxshi ko'ran sevar yorisini bir alkışlarınız bilan yüzlerini açtılar. Destek verin, çalın karsaklar. Bravo, молодцы. Baxtlı olunlar. Baxtınız açık olsun, mudam güzel biz. Yigit sevip gelen arzulap, baxtınız açık olsun, mudam güzel biz. Hurmatli aziz mehmonlar, endi davramizda mana shu to'ylarimizni ochib bermak uchun hurmat bilan davraga, shu to'ylarimizning yoshlusini hurmat bilan davraga chaqirsam, ham kelin kuylarimizni ham to'y davrasini ochib bermak uchun Shuhrat akamiz davrada bo'lsalar, olqishlarimiz bilan uni davraga chaqirsam, kelin kuylarimizning bog' to'ylarini ochib bersalar deb hurmat bilan to'y davrasina chaqirsam. Shuhrat aka davrada bormi? Keling Shuhrat aka. Kelin yoshlarimizning bog' to'ylarini ham to'y davrasini ochsangiz, ondan so'ng bismillah deb biz o'zimiz davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Sağ olasın Tamada. Selamünaleyküm uzaktan ve yakından gelen ezgi valla önemli diyen nikah toyu bahtlı ol. Bugün baş aslan başan arasın. Toyumuz ama açık olsun. Hurmatli mehmonlar, obamizga soqoli gaplar olqishlarimiz bo'lmasin lütfen rica ederim. Çalın bir qarsak çalinglar. To'ya benzesin. Rahmat aydalarınız bo'lsin ilayim. Sizga yaxshi kunlaringizda bizlar ham xizmat edelim. Hurmatli mehmonlar endi kelib o'tirgan mehmonlarimizga katta rahmat. Yana kelayotgan mehmonlarimizga ham katta katta minnatdorligimizni bildiramiz. Yalnız bırakmam için gelin damadımızı. Hurmatli diğer misafirlerimiz şurada var. Onlara da çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şu Türkiye'nin İstanbul şehrinde arkadaş hem abi kardeş bolup beraber olup yalnız bırakmayın. Geleniniz için size de çok çok minnettarımızı bildiramiz değerli misafirlerimize. Endi davramizda açık deb e'lon etdilar hurmatli aziz mehmonlar dasturxonning üstünde nimatlaridan boridan yeb ichib yaxshi dam olishlarinizni umid etamiz. Kelgan mehmonlarimizga ham yana katta katta minnatdorligimizni bildiramiz. Davramizda hurmatli aziz san'atkorlarimiz sizlar uchun xizmatda bo'ladilar chunki Turkmanistonda xizmat ko'rsatgan aziz yosh san'atkorlarimiz sizlar uchun e, xizmatda bo'lgani uchun davralarda o'tiran Azat shu kun davramizda Merdan gruppasi sizlar uchun qo'lidan kelganicha xizmatda bo'ladilar. Men o'zim ham qo'limdan kelganicha kelin kuylarimizning bog' to'ylarini mana shu davrada kim yaxshi niyat so'z bilan kelmak uchun, orzular aytmak uchun mana shu kelib otlaringizni yozdirib bilsangizlar, men sizlarni katta hurmat bilan to'y daraga chaqirsam deb umid etamiz. Endi davramizda e, san'atkorlarimiz Ozodjon sizlar eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlarini davrada kuylasizlar. To'yimiz ochiq deb e'lon etdilar. Hammangizga katta katta minnatdorligimizni bildiramiz. Agar Ozodjon tayyor bo'lsangiz do'stim, sizlar uchun, xalqi uchun bitta olqishlaringiz, qarsaklar bilan to'ylarimizni ochalim. Ha, nima dedingiz? Shu taraf, giyo taraf yigitingizning do'stlari. Bravo sizlara. Chunki sizlardan boshqa odam yo'q restoranda. Diňe sizlar chapak chalasizlar. Mehmonlar chapak chaling deb xohish etsam, chaladilar. Bo'lmasa yo'q. Ha. Ha, ha, ha. Erta bir gün Türkmenistan'a gidecek bu. Türkmenistan'a, Çerçeve gidecek. Alkış olmuyor mu? Çepek çalın nerede? Hem kim görsün. Lebap bile gidiyor da. Bravo. Ana endi davrada katta rahmat. To'ylar ochiq bo'lgan edi. Dasturxonasida ne'matlardan borini yeb ichib yaxshi dam o'tiringlar. Sizlar uchun Turkmanistonda xizmat ko'rsatgan, xalqni sevgan san'atkor Ozodjon sizlar uchun qo'shiqlari bilan davom etadi. Marhamat. Evet. Alkyşlar Ýakasyna baglaşýan jigijigine baglan Gün bilen soň tamlaşýan Düşgündeki baglan Meşhur boldy gül agzy Altyn owazly Haýyrlydyr kertebasy Guldaky bebaly Haýyrlydyr kertebasy Guldaky. Yengelerinin adına hürmetli mehmanlar Ayna yengesi hem Dursun hem halası dediler. Ular devrede bolsalar gelsinler. Hay sizlerden. Ayna yengesi hem Dursun hem halası hürmet bilen devreye çağırsam. Gelin. Gelin Ayna yengesi, gelin gelin. Dursun hem halası nerede? Gelin. Toylar mübarek olsun. Bir yaxshi niyetinizde rahmat oilalaringizga. Дорогие Геннадий и Джармуэ, поздравляю вас с днем вашего бракосочетания и желаю вам всего самого-самого наилучшего. Пусть жизнь ваша течет среди алмазных берегов, и пусть всегда вас сопровождает надежда, вера и любовь. Будьте счастливы! Uzaktan ve yakından gelen aziz mehmanlar, arkadaşlar. Ya can kızım, canım kızım haklı ol. Canım benim. Ee, hemşe bu yer hep böyle yaxşı günlerde duralım. Nesip olsa. Hemşe yaxşı günlerde toylarda görüşelim. Baxtlı ol canım kızım. Rahmat. Chiroyli muzikalar bo'lsin, katta rahmat oilalarimiz bo'lsin iloyim. Baxtli bo'lsinlar yoshlar. Endi yana davramizda yana mehmonlar bor, chunki mehmonlarni tez chaqirmasam, davramizda hurmat bilan davra kelinimizning sosetlari yozdilar, shodlik. Yana davrada bo'lsinlar, ular ham davraga chaqirsam. Kelinimizning sosetlari Shodliqjon. Agar to'y davrada bo'lsa kelinglar. Bormi davrada Shodliqjon? Onun için yaxshi niyatingizni to'y davrasini aytib bering. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin, sosetlari. Kelinimizning sosetmi? Iloyim, baxtli bo'lsin. Davramizda Jo'raquli. Endi yaxshi so'zlarni sosetlari marhamat. Esselamu Aleyküm uzaktan ve yakından gelen aziz mehmanlar. Ben hem şu fırsattan faydalanıp sosyete bahtlı olun kutluyorum. Hiç vaxt güler yüzlerinize olmasın. Bahtlı olunlar. Sosyetlerin adından küçük yaparak ayağım boşluğunu söylüyorum. Ersin'e sefahatli olsun, şükür ederim olsun. Aydanımız bo'lsin, iloyim, iloyim, aydan chiqib ham bo'ladi, mazadan bo'ladi. Siz davrada o'ynasangiz bo'ldi. Rahmat. Sosetlari oldidan katta rahmatimiz endi davramizda Endi idan balki meni to'y davraga chaqirayotganlar idan balki bu o'ynamak uchun sabrsizlanayotganlar. Sizlar uchun davrada eng yaxshi ko'rgan aydim sozi bilan davrada gruppasi bilan davrada Ozodjon sizlar uchun o'ynab gulinglar bugun hammamizda to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Ozodjon baxshi aydim aytsana. Damatlarini qaynadi voy. Davraga gelen arxivli mehmonlari. Gözel gözel kızlar devrede oynadı aýtdy. Iň ýagşy görýän goşuklary bilen Azatjan sizler üçin hyzmatda bolarlar. Professional sanatkarlar bilen. Marhamat, toýlar mübarek bolsun. Devrede oýnamaýan insan galmasyn. Hammamyzy toý döwrege çagyrýarys. Marhamat etdik. Haydi Başlarınızı Hoşçakalın. Teşekkür Mübarekler bolýar ýetken toýuňyz Mübarekler bolýar ýetken toýuňyz Jübüşki güçli ayvan jaýyňyz Mudama izzette sürümliňiz Mudama izzette sürümliňiz Bara bara toýlar mübarek bolgaý Barşamyza şu toý mübarek bolgaý Bara bara toýlar mübarek bolgaý Barşamyza şu toý mübarek bolgaý Bara bara toýlar mübarek bolgaý Barşamyza şu toý mübarek bolgaý Bara bara toýlar mübarek bolgaý Yaşa! geldi desem bolady, çünki dosýalary bar. Jorakulynyň dosýalaryny hormat bilen däwrege çagyrsam. Şöyle däwrede atlaryny ýazyşdylar, Kemal, Hojik, Şatlyk ikisi hem-de Öwez, Muhammet i Mansurjan. Gyzlar bolsa sizler hem gelme, çünki gyzlar sizleriň atlaryňyza ýazmadylar. Dosýalar gelsinler. Geçiň şu taraba. Ýakşykly, muhteşem. Brawo size. Gep ýok. Dost diýen beýle bolmasy lazym. Nerde bolsa hem dostluk belli bolar diýdiler. Onuň üçin ýagşy gününde, ýaman gününde ýalňyz baryp, nirä gaçýarsylar, geliň göre, çakym bar sizi. Aý, aýdaýyn. Hak maňa şuny ikiden köp insana köp dostluga nesip etmedi. Jorakulyň mana şu gün Türkiýe Istanbul şäherinde sizler mana şu ýagşy günümde hyzmatdasylar. Bu napomnýat galajak gün. İstanbul Türkiye şäherinde indi sizlere nasip bolsa öýlenipli misiniz hepiniz? Bendeçilik Allah sabır bersin. Sözü size beremiz siz kim? Şatlyjan merhaba. Jorek, Sogan bagşy Kutlu olsun. Iň ýaman günüňiz şükür bolsun. Nesip bolsa indi bu sırada üç toýlar Toýlar kutlu olsun. Öz canım. Jorek dostum, toyun kutlu olsun. Enecan kesenler toyun kutlu olsun. Iň ýaman günlerde şu yüksek olsun. Dost yarlı, ýagşy günlerde geçsin nasip bolsa. Nasip bolsa 9 aydan soň beşik toýlarymyzda hem oturmak nasip etsin nasip bolsa. Hocam. Cari geleceğim, bahtlı olmadılar. İki yaman ben yüksek olsun. Ses yamamış. Jorek bahtlı olur. Enecan koşa karanlar. İki, bir yastıkta bile karanlar nasip bolsa. Iň ýaman günlerde şükür olsun. Jorek, Enecan, toýlar kutlu olsun. Bagtly bollar. Ekem, Görek, Enecan, bagtly bollar, iň ýaman günler şunday bolsun. Hudaýjanım koşa garap, beçere geçere bolup gidip nesip bolsa, hemme ýerde bile oturyp, iň ýaman günüňizler hem şunday bolmasyny arzuw edemen. Bagtly bolunlar. Doğan Üker, Toýuňyz mübarek bolsun, iň ýaman günüňiz şunday olsun. Allah uzak ömür versin. Doğan Şüker, bagtly bollar. Mutluluklar size. Enecan Jorek bagtly bollar, iň ýaman günüňizler şunday bolsun. Hemişe güler ýüzüni hiç solmasyn. Ya Allah, Enecan, Görek, bagtly bolsun. Durun durun. Siz bu tarafa geçin. Şkolda mısınız? Evet. Kim? İsminiz sizin ne? Muhammedcan, Mansurcan. Siz Mansur bolasın. Siz Muhammed. Ne şkolda kaçıp bir tek giriyorsunuz bir yandan bir yana? Şkolda şunu iki tekiniz değil mi? Belli. Çünkü bu kiçkine boy adamdan korkmak lazım. Esselamu aleyküm. Yaxşı mısınız? Öteki dostum. Hammayla. Merhamet söz size verin. Ben Doğan, yine emir geldi. Uka, bagtly bollar, Allah uzak ömür versin. Iň ýaman gününde şükür olsun. Doğan Ülke, bahtlı olma. Toýlar mübarek. Iň ýaman günler şükür olsun. Nire varalım? Doğan toýlar kutlu olsun. Borka! Borka! Gorka! Hesabınıza! Gorka! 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 Sonunda arzunuza ettiniz. Sizler hem inşallah göremiz. İnşallah, inşallah. Sırada sizsiniz değil mi? Onda Badalı. Alkyşlaryňyz bolsun dost-ýarlarga. Bravo sizge, молодцы! Hurmat edip geleniňiz üçin kätde-kätde minnetdar size. Молодцы! Молодец! Rahmet! Çyraýly muzyka bolsun dost-ýarlarga. Rahmat, hormatly aziz mehmonlar, endi davramizda yana mehmonlarimiz bor. Şu yerda eng güzel e, giyovolamizning ishgarlari otlarini yozishmadilar, hurmat bilan davraga chaqiramiz. Agar davrada bo'lsalar, ishgarlari yana bilan çalışan arkadaşlarını hurmat bilan davraga chaqiramiz. Jo'rukchaning arkadaşları ham ishgarlari bormi davramizda? Bilan ishlagan do'stlarni. Ishgarlari. Giyovolamizning ishgarlari hurmat bilan davraga chaqiramiz. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Siz ishgarlari keling, bu tomonga keling. Opajon, ey opa. Keling, siz ham keling. Keling. Marhamat, Jo'rukjon. Ishgarlaringiz sizni hurmat edib kelibdilar. Assalomu alaykum. O'zbekistondan kelgan aziz mehmonlar. Marhamat.